Bože, kuwwatly şu. Telefonym! Kömek ediň! Kömek ediň! Waý, men podpisçiklam! Telefonym, telefonym! Näme boldy, agyz, näme boldy? Telefon, Allah haýyş kömek edäýdä. Telefonym al. Bolýar, bolýar. Uje şuny iç. Bolýar. Men size kömek edýän, men size kömek edýän. Daýy! Ana, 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 kömek edýän. Al şuny. Sag bol. Eý, heleý, näme ol saňa şo bir zady iki gezek gaýtalamalymy-ow? Eşitdim-eşitmedim diýme. Ýene bir gezek ýaňky ýagdaý gaýtalanaýsa göz tapyp berer, düşündiňmi? Näme? Kellim gaýýar. Görmändirin emme. Kime diýýäň? Ýa, men repetisiýa etýän-aý jan, aýnada. Waýn düşürjek bolýas-da, Derýa bilen. Dos oglan bar-a, şoň. Şoňa trenirowka etýän. Hä, indi sen birine heleýim diýmelimi? Ýo, ol men men nälle ol bar-a, men tanamogam-la, bilýäň-ä jan, men öýdenem çykamok şu öýüň işlerine. Başaga görüp ýörün welin bar-a, Derýa-la ol alyp barjak oglan bolansoň özi tapypdyr-da tanyş gyzlaryň birini jaň edip şeýdip bar-a. Repetisiýa edýäň, hä? Ha, hawa. Sen repetisiýa edýärkäň kirleri kim sermeli? Men sermelimi? Bardan! Aslynda sen näme etmelisin bilýänmi men bara. Roldan çyk. Bolýa Hasan bolýa o. Bolýa. Bolýa bolýa. Alibaba nokat kom dogry dälmi? Alibaba nokat kom. Hoş geldiňiz. Siz Hytaýda, China. Hytaýyň Pekin şäherinde. Çynyňmy näme? Elbetde. Men şu Hytaýdamy? Elbetde. Men Türkmenistana barmaly, men çagalam zatlam bar-a. Neme? Bolýa. Häli men bir zatlar sargajak boldum. A bir dostumdanam şol Alibaba Express-e gir diýdi nokat koma. O şondan islän zadyň bar diýdi. Sizde barmy islän zadyň? Elbetde, iň kiçi zat jorapdan başlap, iň uly zat zawoda gerek bolan zatlara çenli zakaz edip bilýär. O neme? Size a meň bir jigim bar. Nowruzda nowko. Ine. Şul oglana. Gyzam sargap bolýarmy? Elbetde zakaz edip bilýär, ýa gyzlaryňyza satanlary. A, ýo ýo bular gerekde aýyr aýyr aýyr. Aýyr aýyr. Hytaý gyzlary gerekde türkmen gyzlary ýokmy? Eýýäm nowkaň isle howur boldy. Aha. Gyz nebitdagda. Aha. Ýanmagyň oturmaz toýy. Aha. Siz Alibabadan başgada näli saýtlaryňyz bar siz nädip tapyp bolýar? Alibabadan, Instagramdan, Imo we Linkden. Instagram sahypaňyz näme? Hytaý Express söwda. I salgyny aýt. Ýeralty Ýunus markediň arka ýüzünde, 84-nji dom. Hawa Aşgabatda. Men ene gitdim ptiçka sag bol. Hytaý çaýyň üçinem sag bol. Spasibo. Sazwonimsya. Men ana çykdym. Sag boluň. Aşgabadyma döneýin. Öý! Ýekeje min. Ine, siz ýaňy Hytaý çaýyna Pekinde maňa çaý berdiňiz dämi? Ýok, men Hytaý Ekspress söwdada işleýän. Hä, Hytaý Ekspres, a, bir Hytaý gatanjyňyz bar bil diýdim-de bir hili. Menem siziň ofisiňize barýan. Özüm alyp gidäýin bolmasa maşynlyja. Ony-muny zakaz etjekler. Bolýar, ýörüň meniň. Baş üstüne pažalsta. Hytaý Ekspress söwda çözdüň-ow sen maňada bir zat tapyldy. Ýörejeg-ow, ýene-de ýörejek. Adamlara lawaş paýlajak. Hany ýene-de bir gelneje bar, ýörüň şondanam soraly. Salam enje. Salam. Ahmet Damdam gowy aýdýarmy ýa Selbi Tuwaklyjowa? Selbi Tuwaklyjowa. Selbi. Bolýa iýişdiňizmi onda? Ýok, iýişdim. Tagamçy dönerden. Bir sizemi ýa ikisi indikami? Bir maňa. Bir size. Pažalsta da. Noş bolsun. Spasiba. Sag boluň. Ýörüň, Gülzeminiň magazynynyň satyjylaryndan hem sorap göreliň. Salam dewuşkalar. Salam. Iýişdiňizmi? Ýok. Selbi Tuwaklyjewamy, Ahmet Damdammy? Hiçsi. Bolýa. Bir tagamçy döner sizemi ýa ikisini nika geçireýinmi? Bize. Sizemi? Bolýa. Pažalsta. Noş bolsun. Sag boluň. Açyk satylýan ýer. Здравствуйте. Можно вопрос? Da, конечно. E, bir tagamçy döner sizemi ýa ikisini nika geçireýinmi? Birisi maňa. Bir size? Как раз не ужинали же? Da. Как раз. Пожалуйста. Noş bolsun. Sag boluň. Sag boluň. Rahmet, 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 rahmet. Какая красивая девочка. Здравствуйте. Здрасте. Ahmet damdam ýa Feli Tuwaklyjewamy? Feli Tuwaklyjewa. Да? Все-таки за девушку. Давайте тогда один tagamçy döner вам или два передать следующему? Два передать следующему. Следующего? Ýörüň daşardaky adamlardanam soralyň. O, как раз. Eh, Salam, salam jigim. Salam. Gorkma. Iki tagamçy döner saňamy ýa üçüsi indikämi? Iki. Iki saňamy? Ne bir, ne iki. Noş bolsun. Sag boluň. Bu gün Gülzemine dönerlerimizi paýlap bolduk. Indi nirä baralyň? Kommentariýalara ýazyň. Bolýar.